Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala rasulihil emin. Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahumma waffikna lima tuhibbu ve terda minel kavli vel ameli vel akide vec'alna minellezine yestemi'unel kavle feyettebi'une ehseneh. Allahumma atina enfusena takvaha ve zekkiha ente hayru men zekkaha ente veliyyuha ve mevlaha. Allah tebareke we taala barçamyzyň etýän taat-y-ybadatlarymyzy we haýrat-y-ihsanatlarymyzy we din-u diýanat ýolunda çekýän zähmetlerimizi öz azamatly dergahynda kabul-e makbul eýlesin we hemmämizi gowulaň hurmatyna, pirleň hurmatyna we şuny ýaly gowy jeleseleň hurmatyna günahymyzy magfiret edip, Afw edip-de iki dünýäde gönenmek we iki dünýäde saadat we iki dünýäde gönenmek bersin. Öz bilişiňiz ýalak täze ýylymyz-da ýakynlykda girjek, hemmämize gutly we mübarek bolsun täze ýylymyz, täze günümiz we Hudaý tebareke we taalaga müňlerçe şükür etýäs ke bu ýylymyzda saglyk bilen Watan emniýetlik bilen we nygmat bolçulyk bilen we agzybirçilik bilen Elhamdulillah biziň üstümizden geçirdi we şonuň ýalak barça geljek ýyllarymyzda saglyk we emniýet bilen Hudaýjan getirewersin. Heniz mübarek tefsire barmaka şu täze ýylyň üstünde birki däne mowret bar aýtmaly eşdirmeli gürrüňlerden şony aýdypda inşallah soňra tefsire bararys. Äwwelkisi Şu täze ýyla, Nowruza, aýa iýd diýmek dogurmy? Iýde Nowruz, iýdiň mübarek bolsun diýýärler, iýdi berýärler, aýa dogurmy şula? Onda musulman doganlar, Yslamda, biziň dinimizde we şeriatymyzda küllen ýylyň içinde bir iki däne iýd bar. O-da hemmämiz bilýän we iýd tutýan iýdimiz Iýde Fitr bilen Iýde Gurban. Ondan başga hiç bir idi ýok-a yslamyň içinde. Indi täze ýyla biz id diýmeklik küllem bir hata we bir günah zat. Ki bu bir bed'at zatdyr. Meselem, şoň içinde däni bir-birimizi görsek sataşsak, täze ýylyň mübarek bolsun diýmeli, täze günüň mübarek bolsun diýmeli, gutlaýaryn diýmeli, emma idiňi mübarek bolsun diýip aýtmaly däl. Hata zat. Çünki ýaňky aýdyşymyz ýalak, munda iýt ýok, iýt fakat iýdi fitr bilen iýdi gurban bar. O ýa meselem, oglanlara däni iýdi diýip pul paýlama, bula-da bir hata zat. Sen, aý täze ýylyň hoşlugyna diýip-de pul paýlasaň sadaka diýde ber. Emma iýdi diýip bermeke haram işleriň biridir. Ýöne kän sual edilýär, aýa idi diýip bermeg-ä dogry däl, ýöne idi diýip berilýän zady almak näme? Meselem, döwletde karmentlerde bolýar, döwlet ýany idi diýip bir ezasyrak meblag berýär. O ýa meselem dostumyz bir zadymyz idi diýip-de saňa bir zat berip otyr, şony almak näme? Onda almak dogry, alamaly hiç yşkaly ýok, ýöne sen niýetiňde şony alaňda däni şuny iýdi diýip alýan diýmelidä. Ýöne fakat döwlet saňa ezafa meblag berýä täze ýyl gelipdir hoşlugyna mende şony täze ýyl hoşlugyma alýan diýmeli iýt sebepli berlip dur iýt sebepli alýan diýmek yştyba ony beýdip almalyda fakat ýöne ezafa zat berlip dur mende alýan diýmelida. Birde ikilenji bellemeli zadymyz, hemmämizde bilýän zadymyz, ýöne fakat tezekgür üçin aýdylýar. Öwde ýene birnäçe günden sizde beder diýip bir zat gelýär, ke yslamda, şerigatda Hudaýyň we pygambaryň söýmeýän zady, öýüň bilen, hanawadaň bilen, oglan-uşagyň bilen hal çykmaly düze, Onda-da ke bolýan işler, fajeler özüňiz bilýäňiz, şo zatla bolmak dinde, yslamda, şerigatda ýok zatdyr musulman doganlar. Biz musulmanlygymyzda gaýym duraýlyň. Şo günde-däni hemsaýaň, doganyň çykyp barýa, aý hemme kişi barýa bizde gideýinle ýok. Sen gowy bol. Sen gal şaýat sen galsaň, doganyň, hemsaýaň-da bla galyp dur aý bizde galaýynla diýip daýaw dursunla. Sizdebederi özüňiz bilýäňiz. Hiç bir peýgambar, awliýaň eden işi däl. Hemmejigi kafirlerden, mejusilerden, hol Ybraýym peýgambaryň zamanynda bolýan zatlardan. Resmi-rusumatdan bir kafiriň arasynda bolýan zat, musulmanyň arasynda gelişmer, sizde-bedere gitmek. Ýöne sen tebiata gidesiň gelýär, düze çykasyň gelýär, bir tefrih edesiň gelýär, şerigat oňa zet däl. Yslam hiç kyn görmeýär, ýokuş görmeýär, tebiata gideniň, düze çykýaň, daga çykýaň, baga çykýaň, derýa gitýäň, et tefriňi, hiç yşgal ýok. Ýöne bir güni haslap düze çykmak şol bid'atdyr we ulukan günahdyr musulman doganlar. Ýöne her wagtda gitsek, öz namazymyza gaýym dursak, aýal doganlar öz hijabyna gaýym dursa, din-diýanatyny öýde saklaýşy ýalak däni, jeňňelde, bagda, çölde, dagda-da saklasa hiç bir yşgaly ýokdur. Ýöne şu sizde bederden başga gülle bolsun. Geleýliň mübarek tefsirimize, Sure-i Lehebi geçen heftede birnäçe aýatyny aýdypdyk, inşallah galan aýatlaryny aýdyp-da eşitdireris. Karyşam bir Sure-i Lehebi tilawat edip berseň. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet ýeda ebi lehebin we teb. Ma agna anhu maluhu we ma keseb. Seýasla naran zate leheb. We imraatuhu hammalatel hatab. Fi jidiha hablum min mesed. Sadakallahul azim. Salamat bol. Biz Sure-i Leheb bäş aýatdan teşkil tapýar, özi-de Mekge-i Mükerremede nazyl bolupdyr. Pygamberimiz Mekgede wagtynda Jebraýyl perişde wahyý bilen getiripdir. Tebbet ýeda Ebi Leheb, Helak bolsun Ebu Lehebiň iki eli, we teb, we helak-da boldy. Ýa o bir tefsire görä, Tebbet ýeda Ebi Leheb, Ebu Ebu Lehebiň iki eli helak boldy, we teb, we özi-de helak boldy. Mä agna, def edip bilmedi anhu şu Ebu Lehebden, mäluhu we mä keseb, malu-mülki we kesbu-kary. Seýasla naran zäte leheb, içdi çykan oda girer, Ebu Leheb, zäte leheb bir şo'lewer oda, bir ýalynly oda, ýalyny kän bolan oda, türkmen şo'la diýýäni ýalyn diýýär, ýalynly bolup duran oda Ebu Leheb girer. Wemra'atuh, we Ebu Lehebiň zenanasy-da ol oda girer. Ýa o bir tefsire görä, Wemra'atuhu hammalatal hatab, Ebu Lehebiň zenanasy Umme Jemil şol läni Suhançindir, hizumkeşdir, ýa tiken göterýändir, inşallah tefsirine girişeris. Fi jidiha hablum min mesed, şonuň boýnunda hurmaň gabygyndan örügli bir tanap bardyr diýýär. Gysga terjimesi şeýle. Emma uzak tefsirine girer bolsak, Tebbet ýeda Ebi Lehebi we teb, Ebu Lehebiň däni näzire betbagt bolup, har-u zelil bolup, Pygamberimize nagadarha duşmeni ýetýändigini geçen hepde aýdyp-da eşdiripdik. Emma ikilenji aýat, Mä agna, def edip bilmedi anhu şo Ebu Lehebden mäluhu we mä keseb, Ebu Lehebiň malu-mulki we kesbu-kary. Pygamberimiz barypdyr-da öz hanawadasyny jähennem bilen gorkuzmana, Baba, beýtmäň, bu butperestiden el çekiň, bu kufruňyzdan, bi şirkiňizden el çekiň, azap bar, jähennem bar diýip gorkuzypdyr pygamberimiz. Şonda Ebu Leheb jogap beripdir pygamberimize, Öň çägä diýipdir, şu azap diýýäni ýalan diýipdir, azap zat bolmar diýipdir. Bir wagda azap bolansa-da, meniň mülki-malym kän diýipdir Ebu Leheb. Näzire şoglum bar, kesbim bar diýipdir. Daýaw-daýaw oglanlygym bar, şu oglanlygym däni Hudaýyň azabynyň öňüne geçer diýipdir. Hudaýyň berjek helaketina, iberjek azabyna geçer meniň mülki-malym diýipdir Ebu Leheb. Emma Hudaýtagala näme diýýär? Tebbet ýeda Ebu Leheb, Ebi Leheb. Ebu Leheb helak boldy. Iki eli helak boldy, we tebbe we özi-de helak boldy. Mä agna anhu. Ebu Lehebden def edip bilmedi, mäluhu, şonuň maly. Ebu Leheb malym meni saklar, goraýar diýýärdi Hudaýyň azabyndan, helaketinden. Emma Hudaý syrahatyn getirýär, Ebu Lehebiň mülki, maly, owlady, kesbi-kary hiç zat peýda bermedi. Geçen hepde eşitdik Ebu Leheb näforum haru-zelil bolup dünýäden geçenligini. Ýöne musulman doganlar, gaty bellemeli zadymyz bar şu aýa degişli, degişigli. Ebu Leheba Pygamberimiz baryp ot bilen, azap bilen, jähennem bilen näni gorkuzanda Ebu Leheb şeý diýip jogap beripdir. Emma biziň aramyzda-da bir biderek, beter bir teleke kep bar, teleke jogap bar. O-da näme? Meselem, birnäçe nefer oturyp däne bir günahda mubtala bolup otyrlar. Bir günahyň içinde her bir zat bolsun, dünýädiň malyndan hulasa, haramyndan ýygnap otyr, gyýa gyýbat edip otyr, her bir günahda. Sen baryp şoňa aýtýaň-da, Aý, doganym, baba, näme edipýäň, şuňa azap bar, ot bar, günasy bar şuň, beýtme diýeňde, Aý, günasyna degýär ahyryn diýýär. Nauzubilla, subhanallah. Ýa-da günasyny özüm boýun alýan diýýär. Şu adam haýsy jür'et bilen, haýsy kuwwat bilen şu kefi agzyndan çykarýaňkam? Sen barýaň, haý günaň içinde çümüp oty, hawa beýtme ot bar, jähennem bar, günasy bar şu işiň diýende, aý günasyna degýär ahyry, ajap lezzetli zat ahyryn diýýärler. Her bir günahy ki adam etýär, Şonuň mugabylynda jähennem bar. Her bir zat, hatda küçekterin bolýan zulumla, bolýan günahla şoň mugabylynda jähennem bar musulman doganlar hemmämiz bilýäs. Indi günasyna degýär ahyryn diýeni göreýli jähennemiň iňki bäri başda azaby näme? Pygamberimiz sallallahu taala aleýhi we sellem aýtýar, Inne ahwana ehlin-nar azaban Jähennemde iňki bäri başy berilýän azap, bir adama aýagyna iki däne köwüş geýdirilýär, gowy dykgat ediň, jähennemde bäri baş bolýan azap, iňki ýeňilje berilýän azap näme? Heniz oda oklanylmaka, ýakylmaka, fakat aýagyna bir iki däne köwüş geýdirilýär, o-da otdan şo köwüşiň gyzgynlygyna öz endamy Bedeni ýanyp, gara bolup, kömür bolma bärde dursun, hatda şu iki köwşüň gyzgynlygy, ýaglä minhuma demaguhu, şoň gyzgynlygyndan kellesindäki peýni däni eýnehu gazanyň içinde gaýnap duran suw ýalak lokur-lokur gaýnamana durjak diýýär, şu iki köwşüň gyzgynlygyndan. Jähennemiň iňki bäri başly bolýan azaby, iňki ýeňil Hudaýyň bendesine berýän azaby. Iki köwüş aýagyňa geýdirilýär, şo köwüşiň gyzgynlygyna endam janyň ýanmaly ola bärde dursun, hatda şo kelläň jomjomadäki bolan peýniň gazandäki gaýnap duran suw ýalyk lokur-lokur gaýnap durmaly diýýär. Haýsy jür'et bilen günasyny degýär ahyryn diýýär. Haýsy jür'et bilen günasyny özüm boýun alýan diýýär bu bende. Aýa şoly günadan habary bolup-da bilip aýtýarlarmy ýa habary ýok bolup aýtýarlarmy şuny? Meselem, beter-de kän aýdylýan ýeri, üç-dört nefer haý üýşüp däni gyýbat edip otyrlar, bir musulman doganynyň hala özünde bar zat, hala ýok zat, şoň kyn görjek zadyny hulasa aýdyp däni haý keýp edip-de gülüşip otyrlar, lezzet alyp otyrlar, gyýbatdan haram lezzet. Sen şoňa baryp aýtýaň-da, aý agam, aý doganym, aý gelneje, baba beýdip üýşüp oturyp däni oň gyýbatyny etmäň, günasy bar ahyryn diýende, aý günasyna degýär degýär ahyryn diýýär. Haý lezzetiň içine giripdir-le. Gyýbatyň, gürrüňiň tagamyna şeýtan dodaklaryna däni bal çalypdyr, lap şoň tagamy süýjüligi bilen, aý günasyna degýär ahyryn diýýärler. Aýa şola wakan gyýbatyň näme günasynyň badygyny, näme azap badygyny bilip şeýdýärlermikam? Ýa bilmäni ýöne aýtmamykam? Eger bilmeýän bolsa gowy dykgat etsin, bäri baş gyýbatyň däni beriljek azaby. Gatyr dek içýanlar, bugra dek marlar, boýnuňdan sorarlar ganyň gyýbatkeş. Kyýamat günde Ulukon-ulukon eşek ýalak, gatyr ýalak, içýan akrapla ýa-da iki örküçli düýe ýalak. Türkmen iki örküçli düýä bugra diýýär. Şu bugra düýe düýe ýalak ulakan-ulakan ýylanlar seniň däni daşyňdan aýlanyp, seni çakyp, çakyp, çakyp ganyňy içmäne, sormana durjaklar. Halyň gören fezan bolup aglarlar, Özüň Sijjin atly jaýda baglarlar, Gyzgyn demir bilen diliň daglarlar, Gara bolar şol gün ýüzüň gyýbatkeş. Magtymguly aýtýar, Iliň gözünden Düşüban har bolsaň görgün özüňden, Diliňi çekmeseň haram sözünden, Belli bibat bolar diniň gyýbatkeş diýýär. Bes gyýbatda nagadyr olakan günahla bar. Nagat olakan hatarat bar, dinden çykma hatary bar diýipdir Magtymguly şa. Ohm näjere gelýär günasyny degýär ahyryn diýip jogap berýär. Näjere gelýär günasyny özüň boýun alýan diýip haýsy jüret bilen kepläp bilýär bu bende. We ýa Pygamberimiz başga bir hadysynda näme diýýär? Lew ýa'lemul mu'minu bi kullillezî indallahi minel azab lem ýe'menin nar. Her bir adam şu etýän günasynyň mugabylynda jähennemde näme azap bardygyny bilse, oda däni jurgatlanyp bilmer diýipdir. Oda däni emin bolup, Aý, oňa özüm boýun alýan, oduna jähennemni, günasyny özüm boýun alýan, ýa günasyna degýär ahyryn diýip jurgat alybilmer diýipdir Pygamberimiz. Eger şu näme azaply bardygyny bilse. Bes güna-ha güna, onuň üstüne bu hatarly kibi aýdypdyr dinden çykmagyň ehtimaly bolamawersin musulman doganlar. Pygamberimiz-de Ebu Lehebe baryp aýdanda, Ebu Leheb, baba beýtme, azap bar, dowzah bar, günah bar diýende, näme diýipdir? Aý meniň maly-mülküm bar ahyryn diýipdir, dowzahyň azabyny şoň özi goraýar, saklar diýipdir. Emma hany, Ma agna anhu, peýda bermedi, defg edibilmedi diýýär Hudaýtagala sarahatyn, metni Kuran şy. Bes, mülki-mal, ýa etibar, ýa gowy işiň bolmak, sowadyň bolmak, hiç bir zat Hudaýyň azabyndan seni alyp galybilmer, musulman doganlar. Geçeýliň indiki aýalara. Seýasla naran zate leheb. Içdi-içgin dahyl bolar oda Ebu Leheb. Zäte leheb diýende bir şöhlewer oda girer. Heýwere ýalynly, heýwere gyzgyny kän bolup duran oda Ebu Leheb girer. Hudaýtagala syrahaten bu betbagtyň, bu biçäre ynsanyň şumatlamdan jähennemi boljagyny aýdyp goýdy Kuranynda. Wemra'atuh, onuň zenanasy-da jähennemi boljakdyr. Ebu Lehebiň zenanasy-da çünki pygamberimize kän ezýetler beripdir. Aýna bu Ebu Leheb ýalak ezýetleri kän bolupdyr pygambere, şo sebäpli oň zenanasy-da jähennemde boljak. Ebu Lehebiň zenanasynyň ady Gawra bolmaly, Gawra. Emma oň lakaby Omme Jemil. Özi-de Harb ibn Umeýýaň gyzy, Ebu Sufýanyň-da aýal dogany. Ebu Sufýan eke kän adyny eşidýändirsiň, şoň-da aýal dogany şi. Ebu Lehebiň-de zenanasy. Oň-da heýwere pygamber beren arasy zetmişlik. Pygamberimize hemişe ezýetleberýär, gije, gündiz. Şu pygamber rahat bolmasyn diýip, pygamberimiziň aleýhine nagadarha duşmenler tapyp, Hudaýtagala özi birje keleme bilen şu Ebu Lehebiň zenanysyny tanadyp berýär, Umme Jemili. Hammalatel hatab. Ol hammalatel hatapdyr diýýär Hudaýtagala. Emma hammalatul hatab diýdigi näme? Mufessirinler şu Hammalatel Hatapda-da üç däne tefsir aýdypdyrlar. Gowy dykgat ediň. Äwwelkisi Hammalatel Hatap diýdigi tiken göterýär, ýandak göterýär diýdigi. Bi Umme Jemiliň etýän işi nämemişdik? Ol gijelikde düze gidip däni Ýandak bolar, tiken bolar, bir aýaga ele dürtülip ezýet berýän otlary ýygyp däni gijelikde ol Serwere Walamagam Pygamberimiziň ýoluna dökýänmişdik, taýynki Pygamberimiz gündiz häý dine, yslama däwet edip çykanda aýagyna dürtüp ezýet bersin, däwetini edip bilmesin diýip etýän işi, bärki baş etýän işi şomişdik Umme Jemiliň. Hol gidip düzden tiken ýandak, bir aýaga ele dürtüp ezýet berýän otlary ýygyp däni pygamberimiziň ýoluna dökermişdik. Emma ýöne bişek Pygamberimiziň mugjyzasyndandyr. Kana aleýhisselam ýata'uhu kema ýata'ul harir. Pygamberimiz şo tikeniň üstünde ýörýände, aýnahu bir haly düşegiň üstünde, ýüpek düşegiň üstünde ýörýän ýalak hiç zat eser etmezmişdik Pygamberimize. Pygamberimiziň mübarek mugjyzalaryndan. Mi rihtan derrehe to har ba heme çun gül şukufte bud ruhy gülüstany to diýýär şaýyrda. Pygamberimiziň ýoluna dökýärdiler tikeni, ýandagy, ezýet bersin, şoň aýagyna çümsün. Emma Pygamberimiziň güli ýüzi däni eýnehu gül ýalak, gülüstan ýalak, hiç wagt oňa narahat bolmarmyşdyk. Bes ewwelki tefsir, Wemra'atuhu, Ebu Lehebiň zenanasy Ummu Jemil hammalatel hatab, ýandak we tiken göterýändir diýýär Hudaý Taala. Belli etýäni şu şomüşdik. Emma ikilenji tefsir, Wemra'atuhu, Ebu Lehebiň zenanasy Ummu Jemil hammalatel hatab odun göterýär. Bu däni jähennemdäki boljak wakaatdan Hudaý Taala habar berýär. Jähennemde hem Ebu Leheb, hem Ummu Jemil ikisi-de jähenneme girjegini Hudaý aýtdy-da, olam jähennemde Ummu Jemil, şundan aňyrda betbagt bolma bar musulman doganlar. Jähennemiň içinde-de Ummu Jemil näme etýän bolmaly? Jähennemiň içindäki baglaryň odunyny ýygnaýan bolmaly. Zakkum ýaly bag bar-da jähennemiň öz içinde-de. Şo zakkum bagyň agajyndan odun ýygnap-ýygnap getirip däni taýak edip, Ebu Lehebiň ýanyp duran oduna oklaýan bolmaly. Taýynki şonuň ody güýjürgesin, taýynki şo kän ezýet çeksin diýip öz ýanyp duran otlaryna odun ýygnaýan bolmaly. Wemraatuhu hammalatal hatab. Zenanasy kyýamatda dowzahyň içinde odun ýygnaýar, ta Ebu Lehebiň oduna oklap, şoň odunyň içine oklap odun güýjürgetjek. Şoň azabyny köpeltjek we özi-de şoň içinde ýanjak. Hudaýtagalanyň edip goýan takdyraty şu iki är-heleý üçin. Emma üçlenji tefsir, Wemraatuhu hammalatal hatab. Ebu Lehebiň zenanasy Umme Jemil hammalatal hatab hizomkeşdir, suhançindir, şugullyk etýär, kep gezdirýär, ikiýüzli. Zenanasynyň etýän işi nämemişdik? Gidip däni başga zenanalary, baý-baý adamlary kureýşlerden baryp däni kep gezdirermişdik. Ah, pygambar, şu Muhammet size falan diýýär-ha şi. Şi siziň dädeleriňize kafir diýjek bolýar, size bir zat, bir zat diýýär şi. Şo hatar-ha, şony baryň ýanyna diýip, başgalary örjükdirýärmişdik, Pygambarymyzyň aleýhine. Ta Pygambarymyza urşsun, Pygambarymyza ezýet bersin diýip, Gelip däniş forum kep bilen halklary Pygambarymyzyň aleýhine gyýam etdirýänmişdik. Oňam suhançinmişdik, beter şugulmyşdyk. Şu forum etdäni zol Pygambarymyzyň hemsaýalaryny Pygambarymyzyň üstüne goşduryp ýörermişdik. Şu forum indi suhançinlik, kep gezdirmäň günasy. Hammalatel hatab diýdigi asly odun göterýä diýdigi, ýöne nä forum odun götermäni indi bir jasusa aldyk, araplaryň ystylahatynda jasusa, şun ýala kep gezdirýän adama hizumkeş diýýärler araplar. Näme diýip, şol kep gezdirýän adam näme etýär, iki däne haý gowy bolup gezip ýöreniň arasyny bir guruşdyrýa-da bir jeň turuzýa, Bir guruşda eýle hu ot ýalak bolýar. Oham bi kep gezdirýär, bulaň içinde arasyndaky ýanan oduň üstüne odun oklaýar. Ony dürtýär, ony dürtýär, oduny näni tutaşdyrýar, oduny güýjürgetýär. Şo sebäpli hizomkeş diýýärler sohançyna. Miýany du kes jäng çon ateş ast, sohançyny bedbagt hizomkeş ast. Iki neferiň arasynda gurş oklatsaň, Eýle-hu bir ot ýakan ýalak şo iki neferiň ortasynda. Ol suhansyn, ol kep gezdirýän şugul adam, nemmam-da hizomkeş. Odun oklap şolaň oduny güýjürgetýär, şolaň gurşuny näni güýçlendirýär. Konänd ino an hoş deger bary del, weýender miýan kur bahto hajel. Aý soňra birnäçe wagt geçýär, bu iki däne gurşduran adamsy dost bolýarlar. Bilýärler, aý bagyşla eştiba edipdirin. Bulaň ikisi dost bolýarlar, ýene öňküsi ýaljak bolýar. Emma bi ýaňky şugullyk etýäniň abraýy gaçýar. Weý ender miýan kur bahtu hajel bi biabraý bolýar. Miýany du kes atyş afruhten, ne aklast hut der miýan suhten. Iki neferiň üstünde guruşdyryp-da bir ot ýakýaň, ahyrda-da şu oda özüň ýanýaň, näme akyl bu diýipdir şaýyr. Emma göreýliň Pygamberimiz sallallahu teala aleýhi we sellem näme diýipdir şu gulluk mowratda. An Ebi Hureýrete razyýallahu teala anh, kale kale Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem, Hel tedrune men şerarukum? Kalu Allahu we Rasuluhu a'lem. Kale şerarukum zul wejheýn, ellezî ye'tî haulâi bi wejhin we haulâi bi wejhin. Sadaka Rasulullah. Pygamberimiz bir gün näçe sahabasynyň ýanynda gürrüň berip duranmyşdyk. Şonda aýdypdyr, Eý, sahabalam, aýa bilýäňizmi, siziň araňyzda iň teleke adam kimdigini bilýäňizmi diýipdir. Iki dünýäde kösenen, betbagt, pes adam araňyzda kimdigini bilýäňizmi diýipdir. Sahabalar diýipdirler, Hudaý we pygamberi gowy biler, biz bilmeris diýipdirler. Pygamberimiz diýipdir, Men aýdaýyn kimdigini, Şerarukum zul-wejheýn, Siziň araňyzda gaty teleke, pes, bir kösenen adam zul-wejheýn, ikiýüzli diýipdir. Näforum ikiýüzli? Ellezî ýe'tî hâulâi biwejhin we hâulâi biwejhin, Bulaň ýanyna baryp bir forum kepleýär, olaň ýanyna baryp başga bir forum kepleýär. Muňa diýýär, häý, falany saňa diýýär, bu forum diýdi, beý diýdi, şeý diýdi. Näme diýip barmaýaň, taban almaýaň, bir zat etmeýäň diýip däni, muňa bir forum kepleýär. Oň ýanyna baraňda, häý, şu falany seň üstüňe geljek bolýar, şu guruşdyrjak bolýar-ha, sende günä ýok hem diýýär. Iki tarapy şeýdip däni, guruşdyrmana durýar. Ikiýüzli bolýar, şondan aňyrda kösenen, şondan aňyrda betbagt, şondan aňyrda pes adam ýok diýipdir Pygamberimiz. Hatda kän hadyslar bar, La ýedhulul jennete nemmamun, la ýedhulul jennete kattatun, Şugullyk edýän, kep gezdirýän, ikiýüzli bolýan, jennet şoňa haram diýipdir Pygamberimiz, jennete girip bilmer diýipdir. We hatda bir gün birnäçe däne sahabasy bilen gabrystandan geçip barýanmyşdyk. Şonda iki gabryň deňesinde barypdyrlar. Pygamberimiz şolaň ýanynda durup däne sahabalaryna aýdypdyr, Eý, sahabalam! Şu iki däne gabyrdäki ýatan adam gaty azabyň içinde diýipdirler. Her biri azap berilip dur şu iki nefere diýipdirler. Ve mâ yuazzibâni fî kebîrin, Özi-de uly günahyň üstünde däl-hä diýipdir. Uly günahyň üstünde däl. Bärkije zadyň üstünde beter gaty azapda ýatyrlar şular diýipdir. O näme ýa Resulallah? Onda şulaň birsa Dünýäde edýän işi kän öz üstüne syçraýan nejasatlara ähmiýet bermezdi. Deşşuýda, mal-garasynda üstüne syçraýan nejasatlar bar, siýdik, aňry-bäri, şony kän ähmiýet bermerdi. Şo sebäpli gaty azapda ýatyr diýipdir. O birisi-de iki neferiň arasyny baý guruşdyrardy diýipdir. Her biri şugulluk etýärdi, şo sebäpli şumat gabyrda beter gaty azapda ýatyr diýipdir. Oňam şondan-da baryp, aňyrda bir hurmaň gökje ýapragy barmyşdyk, şondan näni ýygyp-da, iki bölüp, her haýsynyň üstüne oklapdyr pygamberimiz. Sahabalar sorapdyrlar, Ýa Resulallah, bu eden işiň näme, ýaprak zat edip-de oklama? Şonda pygamberimiz diýipdir, Men bu ikisine beter rehmim geldi diýipdir, gaty azapda ýatyrlar. Şu gök otla zikr aýtýarlar, tesbih etýärler, tesbih baýyrdy-da Hudaýyň azaby ýok. Şu otla bir, ýaprakla bir guryýança lagyr şulara bir azap berilmesin diýip men şoňa bir ýaşyl ot okladym üstüne diýipdir Pygamberimiz. Emma Fakyh Ebul Leýs Semerkandy näme diýýär indi şu hadysyň yzynda? Pygamberimiz hadysynda aýtdy, Ve mâ yuazzibâni fî kebîrin, Ulakan zadyň üstünde-de günah, ulakan günahyň üstünde-de azap berilenaga diýipdir Pygamberimiz. Aýa şu ikisi ulakan günah dämi ýani? Onda fakyh Ebu Leýs Semerkandy näme diýipdir? Leýse bi kebiretin indekum, welakinnehu kebiretun indallah. Uly günah däl diýýäňiz, siziň ýanyňyzda uly günah däl. Siz uly günah dälmika diýýäňiz, üstüňize nejasat syçrama, ähmiýet bermesizlik äý bir bärkije zatmyka diýýäňiz. Ýa iki neferiň däni arasyny degişdirip-de, äý uruşdyryp-da özüň ortada keýp edip oturma, bir uly günah dälmika diýýäňiz. Emma gaty şondanam bir-de uly günah däl diýip, ýok diýipdir Fakyh Ebu Leýs Semerkandy. Wakan. Özümiz ynsap bilen höküm edämeli-la. Şumat iki däne dogan, iki däne dost ýa iki hemsaýa bir gelleje baldyzy bilen öýde, hanabadyda ajap söýüşip däne gezip ýärler. Haýsy ynsap bilen, haýsy wyždan bilen gelip şo ikisiniň arasynda kep gezdirip şo ikisini uruşdyrmaly. Şo ikisini näni bir-birinden duşman etmeli. O ýa beter-de bolýan zat. Meselem, bir oglan gelýär bir hanabada bir gyza däne habar atýar, hastygarysyna barýar, näjüre arassaja, gowja oglan gelýär kep gezdirýärler ola falanjyra falanjyra näjüre gyzyňy berjek diýýärler. O ýa näjüre gyza baryp otyrlar, soňra kep gezdirip däne aýtýarlar baba näforum zada barypdyrsyňyz hi, gytçylyk düşdümi, bir zatmy, kep gezdirip gelip däne näjüre Habar atylan gyzy ýaşyn ýaly hasta garyny arasyny açýarlar. Aýa haýsy wyždan belen, haýsy iman belen, haýsy ynsap belen şu işleri etmeli? Wakan ulukan günahlaň biridir musulman doganlar. Tenewwu bolar ýalak bir däne hekaýany aýdaýly ştabda. Bir nefer Öýde däni-häý işimi etsin, bazardan aňry-bäri zadymy getirmäne, hulasa mal-garam gözlemäne diýip-de, bir gul satyn almaly bolupdyr, bir däne berde, gowy dykgat ediň. Bazara gidip, Häý, öýüň işini bitirip ýörer diýip däni bir gul satyn almana gidipdir. Şondan berde furuşa baranda, bir däne guly görüp däni halap söýüpdir, Aý, gowy, heý-öre, heýkellije daýaw bolmaly şu diýip däni. Oň satýana diýipdir, Şunda hiç bir eýbi, noksan zat ýok dämi diýipdir. Oň o satýan diýipdir, Äý, hiç eýb-a ýok diýipdir, ýöne, fakat birji däne aýb-a bar şunda diýipdir. Ol näme? Onda birazjyk şugullyk etýär şu diýipdir. Bir fuzuly etýän ýerleri kän diýipdir. Aý, oň dagy nämesi boljak ol diýipdir. Hulasy öz jisminde gawy dämi, hiç yrat ýok dämi, onda ýok diýipdir. Puluny berip däne alyp gaýdypdyr. Indi hiç zatça görmedi-ha, bul jasusyny, mun ýalak däne şugullyk etmesini. Gün geçýä, heftele geçýä, aýla geçýä, bir gün bi indi şugulla durup bilenak. Bu gul däni arbabynyň zenanasynyň ýanyna barýa. Türkmen zenany arbaba bike diýýä-da. Öz bikesiniň ýanyna barýa, Aý, arbap diýýä, Dogrusy bir habar bar diýýär, indi şugullygyn başlajak bolýar. O näme? Onda diýýär, meň şu eşidişimi aýtýan-ha, başga zat däl-hä diýýär. Şu adamyň seň üstüňe bir heleý aljak bolýany näme diýipdir. Şeýlemi? Hawa. Şo diýipdir, bir heleý aljak bolýar, şu jüre bir gürrüňjagaz-la bar diýipdir. Oňam şondan eýwaý, näme deýin diýipdir, zenana-da basym ynanjaň-da. Onda diýipdir, etmeli işiň şu diýipdir, bir pyçak alarsyň diýipdir, adamyň ýatanda şoň sakgalyň dibräginden birki däne kes diýipdir, şeýtseň adamyň beter saňa alagasy köpeler diýipdir. He, bolýa, gowy ýol diýipdir, onda edaýyn hop diýipdir, ýalan-da bolsa etseň näme işgal bolar. Oňam gije adamsy arbaby işden gelende oň ýanyna-da barypdyr. Haý, çaýjagaz eltip, aý, arbap diýipdir, menem gaty gynanyp ýan diýipdir. O näme? Men-ä dogry seni gowy, beter gowy görýän diýipdir, ýöne bir habarly eşidýän ýöne diýipdir. O näme? Onda diýipdir, şu gije aýalyň seni öldürmäne geljek bolýar diýipdir. Senden ýokuş görüp, senden ýadan bolmalyça, seni öldürjek bolýar-ha şo diýipdir. Ýok, bol, näme diýip ýaňy diýipdir arbaby. Aý, ynanmasaň, özüň bir ýatan ýaljak bol-da gör diýipdir, şonda bilersiň diýipdir. Adamsy bolýa. Şondan häý, ýatan ýaljak bolyp, gözüni ýumyp ýatypdyr. Gijelikde aýal eline pyçak alyp gelýär diýýär. Şondan bäri birden görüpdi, görse aýal pyçak bilen häý, bokurdagyna garşyn sakgalyny kesjek dagy, niýeti başga zat diýär-ä. Häý, şoň aýtýany dogurmyş-ow diýip, şondan turupdy, aýalynyň elinden pyçak alypdy, aýalynyň özüni pyçaklamana durup, şo zatda öldüripdir diýýär aýalyny. Şondan bäri aýalyň doganlary, dädesi, hanabadasy gelip-de, näme diýip biziň arassaja hiç bir mezlum gyzymyzy öldürýäň diýip-de bu adamy öldüripdirler. Bu adamyň hanabadasy näme diýip muny siz öldürýäňiz diýip ol oba hemle edipdir. Ol oba, ol oba ulakan uruşda turupdyr, fakat şo bir däne guluň däne şugullygyndan, şoň däne jasuslygyndan. Bes muny kiçi tutmaly däldir. Biz öz aramyzda bolsa heý bire ehtiraz etmeli, heý bire gaçmaly zatdyr musulman doganlar. Ebu Leýse Semergandy näme diýýär indi? Emma ýaňky ýene bir hadys galypdyr, ony-da aýdaýlyň. Pygamberimiz diýýär, Men kâne zâ lisâneýni fid-dunýâ, fe innallaha teâlâ yec'alu lehu ýewmel kyýameti lisâneýni minen-nâr. Her kim. şu dünýäde iki dilli bolsa, kep gezdirip oň ýanynda bir forum kepläp, oň ýanynda bir forum kepläp diýip şu forum iki dilli, iki ýüzli bolsa, Hudaýtagala kyýamat gününe şoň agzynda iki dil goýar diýipdir. Haý agzyna sygman duran, özi-de otdan bolan şu forum iki dil kyýamatda agzynda gögertjek diýipdir, Hudaý saklasyn. Emma indi Fakyh Ebu Leýs Semergandy rahmetullahi taala aleý näme diýýär? Gowy dykgat ediň. Özümiz-ä şugul bolmaly nä bolduk bes. Gaty ulakan günä. Emma bir moga bir nefer gelip şugullyk etse biz näme etmeli? Bir nefer seň ýanyňa gelip däni jasusy etýär, aý saňa diýýär, o doganyň näme beý diýipdi ol düýn diýýär, araň degdim şo bilen diýýär, ýalyndan bir töhmetleri urýar saňa. Aýa şonda şeýlemi diýip däni kefine ynanmalymy? Ýok. Iza ataka insanun fe ahbaraka enne fulanan kad faale bike keza we keza we kale fike keza we keza fe innehu yejibu aleyke sittetu eşýa. Şu forum bir jasus kep gezdirýän gelipdir ýanyňa, Aý şu gellejeň-ä saňa şeýtýän bolmalysam, öýde beýtýän bolmalysam, şeý diýýä saňa bir zat. Şonda saňa alty zat wäjip diýipdir, boýnuňa hökmän etmeli şony diýipdir. O näme? Äwwelkisi, Ellä tusaddikho. Şony sen näme hawa berme diýipdir. Hawa şeýlemi diýip däni basym tarapa garşyn dogulyp gidiberme diýipdir. Şoň bir nemmamyň kepine ynanyp. Näme diýip? Soň şugulyň ol kep gezdirýäniň hatda şahadaty kabul däl. Bir zada şahyt bolsa şoň şahadaty kabul däl şerigatda. Oň sen näjige oň kepini kabul etýäň. Öň çaga basym şoň kepini kabul edipde tarapa dogulyp gidibermeli däl. Tarapy öldüreýin pyçak alaýyn bir zat diýip. Näme diýip Hudaýtagala Kuranda aýtýar. Ýa eýýuhellezine âmenû, in jâekum fâsikun binebe'in fetebeýýenû, en tusîbû kawmen bijehâletin fetusbihû alâ mâ fealtum nâdimîn. Eý, iman getiren adamlar! Izâ jâekum fâsikun, Hudaý şoňa fasyk diýýär, şonuň ýaly kep gezdirýänlere. Bir fasyk, bir jasus, bir şugul seň ýanyňa gelse, binnebe'in bir habar bilen, aý şu falan saňa falan diýdi, falan seni şeýtdi, beýtdi diýip aýtsa, fetebeýýenu, basym ynanyp däne şoňa dogulyp gitmäň diýipdir, öňçä bir tahkyk ediň, aý kepi dogrumy, ýalanmy, şugulyňka basym ynanyp bir iş edamaň diýipdir. En tusibu kawmen bijehaletin birden nadyra muň kefine ynanypda tarapy öldürip ýa tarapy däni dogulyp bir bolmajak işleri edip goýamaň bil bilmesizlikden fetusbihu ala ma faaltum nadimin soňra ertiki gün ökünip husran çekip bu forum bolamaň diýipdir Hudaý Taala şu kep gezdirýär bir nefer gelýär dämi şoňka ynanmaň bawer etmäň diýipdir. Emma ikilenji etmeli iş, En tenhahu an zalik, şony edip duran işinden gaýtarmaly. Aý, dogan, dur bärik diýmeli. Näme ýöne sen şugullyk edip duň diýmeli. Gowy zat däl ahyryn, näme kep gezdiripýäň, ha bar aýtdy-da şol maňa diýmeli. Sen näme diýip gelip meň maňa aýdyp meň pikrimi harap etýäň diýmeli. Meselem, beý diýmeliä ki, aý şu gelýän tüweleme nat gowy adam aýt, näme habar bolsa maňa gelip aýdyp berip dur, şuň ýüregi sag aýt, ýok ojra berekella bermelidä. Şony gaýtarmaly edip duran şuňdan, ýok bol muny ýaly habar getirme meň ýanyma diýmeli. Şol nehyezmunker-de seň boýnuňa wajypda. Üçlenjisi-de şony Hudaý üçin ýokuş görmeli. Näme üçin bir asy bende günahkar? Günahkary ýokuş görmek her bir bendä wajyp. Oňam sen-de şony baýat ýürek bilen ýokuş görmeli diýipdir. Dörtlenjisi, Alla tazunna bi ahikel gaýyp ezzannes-su. Hal, doganyň falan diýdi, gelnejeň falan diýdi, oňa däni teleke güman etmeli-dä, wä, o-da beýdäpdir-ow, wah, beý diýäpdir-ow diýip, oňa-da teleke güman etmeli däl diýipdir. Çün suezanny günah ahyry. Bäşlenjisi, Alla tejassasu, tejassus etmeli-dä, o şeý diýenmika, dogrumyka şoň aýtýany diýip, yzarlap, ýok, kebiň gürrüň yzyna düşmeli-dä. Altylanjysy, indi sen şu şifolmetdäni habarçyny edip biderek habar doganyňdan ýetirip dur dämi, sen-de muny başga birine habar bermeli-dä. Başga birine berseň onda sen-de ýene-de jasus boldugyň bolýar. Bes şu mawaridlere inşallah gaýym durawereýliň. Emma ahyrlanjy aýa şony aýdyp inşallah bolly ederis. Fi jidiha hablum min mesed. Şu Ebu Lehebiň zenanasy Umme Jemil boýnunda bir tanap bar hurmaň gabyndan örügli, gabygyndan. O-da näme, şon Umme Jemil baý bolmagy bilen-de, puly, serweti kän, onda-da hasismişjik beter. Hatda gidip, jeňňelden odun ýükläp, arkasyna odun ýükläp şeýdip şäherde gelip satarmyşjyk. Bolmasa oňa nyýazy-da ýok. Ýöne beter hasismişjik. Oňam şonda bir gün şeýle kärräk oduny, Aý, bi ýükleýänim az bolýa, kärräk ýükläýin diýipdäni, kärräk alypdyr. Şonda ýolda gelýän moga ýadap bir daşyň üstünde oturypdyr. Şonda bir tanapy-da barmyş, şonuň boýnundan geçirip goýýan, hurmaň ýapragyndan, hurmaň gabyndan örülen. Oňam şondan birden turjak moga ol ýük agralyp däni arkasyna gaçyp-da, Boýny däni boýnuna talap tanap çolaşypdyr, şo bilen bogulyp-da ölüpdir diýerler, ýaňky Umme Jemil. Ýa-da kyýamat gününden habar berýärkä, kyýamat gününe Umme Jemiliň boýnunda külden otdan bolan bir tanapla bilen daňyljak şoň boýny diýip-de, ondan-da habar berýärler. Bu-da Sureýe Lehebiň däni terjüme we tefsiri boldy. Hudaý Taala Hemmämize iki dünýä saadet we iki dünýäde gönenmek we iki dünýäde felah bersin we merizlerimize şypa berip muşkilli doganlarymyzyň muşkillerini aňsat edipde şunýalak şugullykdan we ýa hesadatdan öz batyndäki bolýan ulukan günahlardan Hudaý Tagalaň özi gory bersin. Başardygyňyzdan-da inşallah şu formetdäni özüňiz bilen ýoldaş alyp gaýtsaňyz şu ulukan sogapdan inşallah galmaweriň. Salamat boluň. Bir Elhem üç Kulalla okaweriň. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun we selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Damyllaryň bir amin diýsin. Allahumma amin. Amin. Allahumma amin. Amin ya Allah. Allahumma amin. Ya Rabbel alemin. Amin ya Allah. Amin ya Rabbel alemin. Allahumma amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Muvaffak.